Pehlivan adamları yurdumuzda ve dünyadaki täzeliklerle tanıştıran Türkmen portalına heptäniň täzelikleri. Türkmen portalına heptäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmen halkynyň milli lideri Fransa resmi sapar amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Owa Senaga toplamynyň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini hemde hökümet mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Beýik Geňeşiň 80 ýyllyk münasibetli Moskwada geçirilen dawralara gatnaşdy. Anamjan Rustamowa agyr atletika boýunça dünýä çempionatyny altyn medal gazandy we beýlik habarlady. 5 mayda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Ata Halifyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun oba hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barýan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. 5 mayda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Fransa Respublikasyna resmi sapara amala aşyrdy. Saparyň maksatnamasynyň çäklerine Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron bilen gepleşiklere geçirdi. Şeýle hem buýuk kampaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buýuk bilen dowuşdy. Dowuşuklaryň dowamyna özara hyzmatdaşlygyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkmen halkynyň milli lideri Parijde guralan Türkmen-Fransuz ykdysady forumuna çykyş edip, Fransuz iş ortopary bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny beýan etdi. Halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň Fransuz önümlerini we hyzmatlaryny öz badaryna mundan beýlekde öňe sürmäge aýratynna olary. Neft gaz budagy hemra aragatnaşyk tehnologiýalary we ulug ýaly ugurlarda öňe sürmäge taýýardygyny tasdiklady. Saparyň netijeleri boýunça hyzmatdaşlygyň energetika we sanly tehnologiýalardan başlap bilim we arheologiýa ýaly giň ugurlaryny öz içine alýan iki taraplyň resmi namalara gol çekildi. Şeýle hem Gurbanuly Berdimuhammedow Fransuz tarapyny halkara parahatçylyk we ynanşmak geli. Şeýle hem Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli 12 dekabrda Aşgabatda geçiriljek foruma gatnaşmaga çağırdy. Gülistan welaýatynyň halkara sergi merkezinde Türkmenistanyň eksport mümkinçilikleriniň ilkinji sergisi geçirildi. Bu çäre iki ýurdun texniki, senagat, hyzmat, oba hojalyk we eksport mümkinçilikleri bilen tanıştyrmaga gönükdirilenler. Daniýa paçalygynyň Kopenhagen şäherine bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa täwti boýunça edarasyna Türkmenistanyň günü geçirildi. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa täwti boýunça edarasynyň ýolbaşçysy Dr. Hans Kluge açylyş dawrasyna Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyna gadanan üstünlikleriniň halkara standartlaryna laýyk gelýänligini we nusgalyk häsiýete eýedigini belledi. 7 mayda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkarda başçysy goşun generaly Serdar Berdimuhammedow Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň jemlerine seredildi. Mejlisiň başynda Serdar Berdimuhammedow prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakynda karara gol çekdi. 8 mayda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly hökümet mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň 4 aýyna ýurtda alınıp barilen işleriň jemleri jemlenildi. Mejlisiň başlygy vice-premierler hemde Ministrler Kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçiligi diýen düdümlerine alınıp barilen işler barada hasabatlar berdiler. Mejlisiň dowamyna prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken degişli kararyna laýyklykda Türkmenistanyň 2025-nji ýylda gallarogyny guramaçylykla geçirmek boýunça döwlet topary döredildi we onuň düdüm tasdiqlanyldy. Türkmenistanyň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 80 ýyllyk münasibetli dawraly çäreler guruldy. Aşgabatda geçirilen dawarada urş veteranlaryna we urşda wepat bolan eskerleriň ýan ýoldaşlaryna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow adından pul hemde gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. 9 mayda prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna iş saparyny amala aşyryp şol ýerde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň çakyly boýunça 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 80 ýyllygynyň hormatyna Moskwada geçirilen dawraly çärelere gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti garaşdy döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň hemde beýleki döwletleriň wekilletleriniň baş tutanlary bilen bilelikde Gadal meýdanyň merkezi münwerine dawraly ýeňiş ýörüýüşini senledi.
Harby yürüyüş tamamlanandan sonra asylly däwe göre dawaralara gatnaşan döwlet başlyklary şol sany prezident Serdar Berdimuhammedow hem bilelikde Kreml diwarynyň ýanynaky Aleksandra bagyna bardylar we näberli eskerin guburuna gulleselerini goýdular. Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň hormat garawulynyň batalyony Moskwadaky dawaraly harby yürüýüşe gatnaşdy. Gyzyl meýdanyna guralan dawaraly harby yürüýüşde minberleriň öňünde Russiýa Federasiýasynyň we beýleki ýurtlaryň goşunlarynyň wekilleri, şol sany Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň hormat garawulynyň batalyony batly gadam urup geçdiler. 9-njy maýda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 80 ýyllygynyň hormatyna Aşgabatyň halk hakydasy ýadygarlyklar toplumuna geçirilen gul goýmak çäresine gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli lideri we ähli dawara gatnaşçylar Baq şöhrat ýadygarlygyna gul destelerini goýdular. Soňra halk maslahatynyň başlygy dawara gatnaşan veteranlar, urşa gatnaşanlaryň ýan ýoldaşlary bilen hal ahwal soraşdy hemde olary ýeňiş bayram bilen gutlady. Gul goýmak çäresiniň ahyrynda Türkmen halkynyň milli lideri bu ýerdäki muzeýe bardy hemde 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşunyň söwüşlerine wepat bolan türkmenistanlylaryň edermenliklerine bagşlanan sergi bilen tanışdy. 9-njy maýda Türkmen halkynyň milli lideri Aşgabat şäheri boýunça iş taparyny amala aşyryp Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk institutynyň çägine alınıp berilýän guruluşyk işleri hemde guruluşyga meýilleşdirilen güneşli çağalar we yetkinjekler merkeziniň binalar şekil taslamalary bilen tanışdy. Gurbanuly Berdimuhammedow binalaryň aýratynlyklaryny olaryň enjamlaşdyrylyşyna degişli şekil taslamalaryna bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzedişlerge ýerdi. Soňra halk maslahatynyň başlygy paýtagtyň günorta künjeginde ýerleşýän bitaraplyk binasynyň çägine alınıp berilýän awatlaýyş işlerine degişli taslamalar bilen hem tanışdy. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teka atçylyk toplumuna tarap ugrady. Bu ýerde Gurbanuly Berdimuhammedow toplumyň çägine oturdurmagy meýilleşdirilýän dürli binalaryň, oturguşlaryň, ışıklanýyş ulgamynyň görnüşleri, ýapyk manejiň şekilleri görkezildi. GAP inşaat kampaniýasynyň wekili Recep Akçy bu ýerde alınıp berilýän işler barada hasabat berdi. Mongoliýanyň paýtagtynda ýurdun 8 sebitinden 1000den gowrak ekizleriň we üçemleriň gatnaşmagyna dawaraly ýürüýüş geçirildi. Bu çäre Mongoliýanyň Ekizler Assosiasiýasynyň 35 ýyllygyna bagşlandy. Bayramçylyga hormatly mehman hökmüne ýurdun ilkinji üçemleri, şeýlike Mongoliýanyň 2 millionsy raýaty hökmüne gataba alynan ekizler gatnaşdy. Awganystanyň hökümeti 1979-njy ýyldan bäri ilkinji milli ilat ýazygyny geçirmegi meýilleşdirýär. Bu ýurdun ministrler kabinetiniň mejlisinde esasy aral maslahatlaşylan mesele boldy diýip ýurdun hökümet başlygynyň medeniýet gollugy habar berdi. Birleşen Milletler Guramasynyň käbir edaralarynyň baha bermegine laýyklykda häzirki wagtda Awganystanyň ilaty 41,4 million adama deň bolupdylar. Germaniýanyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier, Hristiýan Demokratik Birleşik we Hristiýan Sosial Birleşik toporynyň lideri Friedrich Merz ýurdun kansler wezipesine resmi bellädi. Bundestag Merz'in kansler wezipesine bellenmek üçin ikinji gezek ses berdi. Onu gollap Bundestag'ın 630 deputatynyň 325 ses berdi. 289 agda garşy ses berdi we bir adam saklandy. Vatikanda kardinallar Rim Katolik Butxanasynyň täze başlygyny saýladylar. Ol Amerikaly Robert Prevo boldy. Prevo 267-nji papadyr we ol Lev 14-nji adyny aldy. Lev 14-nji taryhda Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndan bolan ilkinji Rim papasy boldy. Täze Rim pontifigi şol bir wagtda keramatly taýtyň hemde döwlet şäher Vatikanyň başlygy boldy. Onuň adyny keramatly Piotr'yň saborynyň eýwanyndan kardinal Dominik Mamberti taýlandy. Türkmenistanyň wekili Anamjan Rustamowa yetkinjeklerin arasynda agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna ýeňici boldy. Yarış Peruda geçirildi. Rustamowa 87 kilogram agyramat şenli agyram derejesinde jemi 249 kilogram götürüp iteklep götürmekde 108 kilogram, silterlep götürmekde 141 kilogram ýeňiş gadan. 4-nji maýda Türkmenistanyň paýtagtyna sport, parahatçylyk we ananşmagyň girewi atly sport marafonu geçirildi. Sport çäresine 550-den gowrak adam şol sanyna ýokary okuw mektepläriniň talipleri
sport mekdeplerinin okuwçylary we paýtagtyň dürli ýaşly ýaşaýjylary gatnaşdy. Algaw ýolunyň udylygy 3 kilometrden gowrak boldy. Italiýanyň Inter toporynyň futbolçylary UEFA Çempionat Belleşimi diýäli Allianz Arena stadionuna geçiriler. Türkmenistanyň futbol federasiýasy D derejeli tälimçilik ygtyýarnamasyny almak üçin okuw maslahatyna ýazylşy gaçdy.